Türkmenistanyň hormatly prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýurdun energetika puwdugyny döwrüwaplaşdyrmak boýunça alyp barýan taýsy tagallalary türkmen halkynyň elektrik energiýasy bilen ygtybarly we bökdünçsiz üpçün edilmeginiň kepinamasy bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň hut öz aladalaryny netijesinde häzirki wagt içinde ençeme elektrik stansiýalary, elektrik beketleri we elektrik geçirjileri guruldy. Aşgabat şäheriniň elektrik üçünçülük infrastrukturasyny hasam kämilleşdirmek barada taslama, hormatly prezidentimiziň alyp barýan şäher gurulşyk maksatnamasynyň aýrylmaz bölegi bolup, ol dünýäniň iň gözel şäherleriniň biri bolan Aşgabatyň elektroenergiýa ulgamynyň halkara ünümlerine laýyk gelmegini üçin eder. Aşgabat şäheriniň elektrik üçünçülük infrastrukturasyny gowlandyrmagyň taslamasy 3 tapgyrda durmuşa geçiriler. Taslaman birinji tapgyryny 3 ýylda tamamlamagy meýilleşdirmek bilen, oň çäklerini 16 sany 110 kilovoltlyk elektrik beketleri, 11 sany 35 kilovoltlyk elektrik beketleri, 97 sany 10 kilovoltlyk transformator beketleri, hemde dispetcher we tehnologiki dolanýyş ulgamynyň iki toplumynyň gurulmagy gödöňde tutulýar. Mundan başga da taslaman birinji tapgyrynyň çäklerini 110 kilovolt elektrik geçirji howa ulgamynyň 31.000 metri, 110 kilovolt elektrik geçirji kabel ulgamynyň 15.900 metri, 35 kilovolt elektrik geçirji kabel ulgamynyň 8.000 metri, we 10 kilovolt elektrik geçirji kabel ulgamynyň 100.000 metri çekler. Şoň ýalam birinji tapgyrda 2 sany dispetcher we tehnologiki dolanýyş ulgam gurular. Bu ulgamlaryň biri täze guruljak binanyň içinde ýerleşer. Beýlekde bolsa, Türkmenistanyň energetika ministrliginiň döwrewat binasynda bolar. Täze guruljak dispetcher we tehnologiki dolanýyş ulgamynyň binasy Aşgabat şäheriniň binagärlik keşfi bilen sazlaşyp, olar iň soňky tehnologiýalar bilen abdalaşdyrylan funksional desgalardan ibaret bolar. Bu iki ulgam tehnologiki taýdan bir-birine meňdeş bolmak bilen, olar bir wagtyň içinde deň işläp bilerler we derur bolan ýagdaýynda bir-birleriniň ornuny çalyşyp bilerler. 110 we 35 kilovoltlyk beketler optik süýümli kabeller bilen bu ulgamlara baglanyp, SCADA ulgam arkaly ähli beketden maglumatlaryny aralykdan okumak mümkinçiligi üçin ediler. Şeýle-de elektrik üçünçüliginiň gadalaşdyrylmagy hemde elektrik toguny bermek we öçürmek amallary aralykdan amala aşyrylyp bilinler. Şeýlelikde güýjenmäniň orta we ýokary derejeli näsadyklaryny, olary düzetmek we elektrik togsyz galan ýerleriň elektrik energiýasy bilen üçünçüligi işleri başga bir beketden sehel salym içinde amala aşyrlar. Täze guruljak elektrik beketleriniň gaýdatyň şäher gurulşyk binagärçilik keşfi bilen sazlaşykly utgaşmak üçin olaň taslama işlerine bu mesele aýratyn üns berler. Taslaman birinji tapgyrynyň başlanmagyndan 1 ýyl soňra ikinji we üçünji tapgyryna girişmek meýilleşdirilýär. İkinji tapgyrda 4 sany 110 kilovoltlyk elektrik beketleriniň we 7 sany 35 kilovoltlyk elektrik beketleriniň gurulşygy gödöňde tutulýar. Şeýle-de 110 kilovoltlyk elektrik geçirji howa ulgamynyň 25.200 metriniň we 35 kilovoltlyk elektrik geçirji kabel ulgamynyň 46.500 metriniň çekilmegi gödöňde tutulýar. Taslaman 3-nji tapgyrynyň çäklerinde 7 sany 110 kilovolt we 15 sany 35 kilovolt elektrik beketleriniň 70 sany 10 kilovoltlyk paýlaýjy transformator nokatlarynyň gurulmagy, 35 kilovolt elektrik geçirji kabel ulgamynyň 43.500 metriniň, 10 kilovolt elektrik geçirji kabel ulgamynyň 780.000 metriniň çekilmegi meýilleşdirilýär. 3 tapgyryň netijesinde jemi 227 sany desga gurulup, olar 27 sany 110 kilovolt elektrik beketlerinden, 33 sany 35 kilovolt elektrik beketlerinden, 167 sany 10 kilovolt paýlaýjy transformator merkezlerinden we transformator beketlerinden ibaretdir.
Şular bilen birlikde dispetcher we tehnologiki dolanış ulgamynyň iki toplumum gurular. Elektrik beketlerinden başga da 110 kW elektrik geçirici howa ulgamynyň 56200 metri, 110 kW elektrik geçirici kabel ulgamynyň 15900 metri, 35 kV elektrik geçirici kabel ulgamynyň 98000 metri we 10 kV elektrik geçirici kabel ulgamynyň 880000 metri çekler. Taslaman 3 tapkyrynam tamamlanmagy bilen Aşgabat şäheriniň elektrik üçünçülük we paýlaýjy infrastrukturasyny täzelemek we döwrewaplaşdyrmak işleriniň durmuşa geçiriligi bolar. Bu işden durmuşa geçirmeginiň netijesinde bolsa, Türkmenistanyň paýtagty özüniň göderligine gör goşýan döwrewap elektrik üçünçülük infrastrukturasyna eýe bolar we ak mermerli Aşgabatyň ýaşaýjylary ygtybarly we bökdünçden elektrik toguny ulanmaga mümkinçilik alarlar.